Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadagymyz Mary vilayatyna uğramak üçin halk maslahatynyň diwanynyň paýtagtymyzyň halkara howa menziline tarap gurady. Häzirki wagtda ýurdumyzyň sebitlerini durmuş ykdysady we senagat taýdan ösürmek boýunça Gahraman Arkadagymyzyň başyna başlan giňerimli işleri, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahraman serdarymyzyň paratatly ýol başlygyna üstünlükli durmuşa geçirilýär. Munyň özi halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň mundan meýlekde ýokarlandyrylmagyna möhüm ähmiýete eýedir. Gahraman Arkadagymyz paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip, iş sapary bilen Mary vilayatyna urady. Howa menzilinden Gahraman Arkadagymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary uratdylar. Bir näçe wagtdan Gahraman Arkadagymyz Mary şäheriniň halkara howa menziline geldi. Bu ýerde Gahraman Arkadagymyzy Mary vilayatynyň häkimi mehirli garşylady. Gahraman Arkadagymyzyň Mary vilayatyna iş sapary dowam edýär.